Tüýjülük kafe. Maňa bulatlar ugradypdyr. Unça zady men ýekezim näde beýine. Bulan içinädir açyp size görkezör. Ştaýdyr eski bellek geçeýin. Bir plus zady bar eken. Issenlik zadyny satyn alsaňyz, boý bir ikinji da satyn alsaňyz şäher içine eltip bermesi mugun. Häzir iýe muraryn tagamy size ýetirerin. Ýene bu zatlara men näde beýin ýekezim islamjan. Ha? TikTok'daki dostum çağıraysam kan geliňan kim birinji ýetişýän bolsa. Yani tabagyny bilen gelipdi. Aha. Ne halo. Ayda. Ne terede. Doğru görkezek size yapacak. Ne edip yiyemeyecek ha? Süýjüdigini. Yine şolary men ýekezim näde yemeli? 2 pizza. Ýa-da aşağıjykda nomer jagysyny oýar. Eltip berme hyzmatam. Diňe şolarda mugut. Issendik alan zadyny.